Men şu gepleşimde sizin bilen esasy pardon. Men şu gepleşimde sizin bilen erteki Taksimdaky, Istanbuldaky boljak protest, одиночный protest barada gurrun etjek bolýan. Ine şu men ýalňyza çykyş etdim beýlek kanalymyzda Türkmen Halky DBT kanalyna. Şo ýerde täze bir maglumatlar geldi. Şoň üçin gysgaly çykyş etmeli boldum. Biz şuň jaňalyk Taksim polislarynyň adyndan. Şu Taksim polislary bize haýyş etdi. Ine biz eşitdik şu oglanjanyň problematyny, biz habarly, biz sizin bilen garşylyga gidesimiz gelenok. Ýöne egerde mümkinçilik bolsa, walilikden ýanky ruhsatyny alynda çykyň. Sebäbi 2 aýdan bäri Taksim meýdançasyna hiç hil manifestasiýa geçmek ruhsat berilenok. Gadagan diýip aýtdylar. Ine şonuň üçin şular maňa jaň edip haýyş etdiler. Siz kyn görmän şunu düşündirin halka, başga güne geçirin ýa-da biz şulary hökman suratda dokumenti bolmadan adamlary we dokumenti bolan adamlary ýygnap akitmeli boljak. Biz onu islämizok. Biz size garşylygymyz ýok. Biz düşünýär sizin ýanky kyn ýagdaýyňyzy. Şonuň üçin biz ine ýanky size duýdurýar, gaýrat ediňde çykyş edip aýdyň. Men söz berdim, men çykyş ederim diýip ine size düşündirýän. Egerde siz dokumentsiz barsaňyz, sizi saklap 2 zadyň üstünni ýanky sizi gynap bilýär. Birinji karantin wagty siz orta çykanyňyzy Taksim meýdançasyna gadagan ekeni. İkinci ýanky dokumentiňiz düzgün bolmasa onu siz deportasyon lagery akiderler. Şo ýerde 2 problem bolan soň 2-3 aý eglenir şu mesele. Başga da egerde dokumentiňiz bolsa onu siz diňe karantin ýanky nimäni bozduňyz, rejim bozduňyz diýip akiderler de ýa administrasiýny ştraf ederler ýa bir gün saklap goýberler. O dogruda. Ýa şu pursatdan peýdalanyp men size düşündirjek bolýan şu zatlara täze edip siz barıň şo ýere Taksim'e. Görkezin bar ýanyňyzy. Şo ýerde polisler durun bolsa, çaknyşy girmäňde ýygyňyzy aýdyň. Hemme plakatlaryňyzy ýygnap, başar bilen ýeriňizde одиночный piket edin. Ýanky öýüň ýanyna, öýüň içinde, howliňde, daşyna, parkda 100 metr gapyň agyna tapap diýip. Şol video suratlary bize iýeriň, biz YouTube'a goýup, ýanky bar gurmalara ýüzlener. Ine şu mesele. İkinci mesele, men ýanky ýalňyja eşitdim, habar geldi Türkmenistanyň prezidenti dün howply geňeşini geçirdi, howpsuzlyk geňeşini. Şo ýerde bütün MHM we polislara birinji bilen özüni we maşgalatyny usilin edip 2 esse ululup ýanky gormany sorady. Inni mun garnaşlary, ýegenleri hiç kim ahranysyz çykyp bilenok. Görýäňizmi? Halk nähil şular ýigrenýär we şular nähil halkdan gorkýar. Ine şular şeýle problema düşdiler. Olam bizim kijik gahrmanymyz mertligini görkezip çydaman, öllü bolýyn ýöne bütün halkymy birleşdirdi. Ine şonuň üçin şu mesele peýda boldy. Inni gorkup şuň karar berdi. Martdan hemme ýollar açmaly. Vilayetin produktlaryny düzeltmeli. Hemme ýanky adamlary mümkin bolsa ýöne akit etmeliler, mümkin bolsa gürleşmeli, açyk sypaýçylyk etmeli. Produktlaryň bahalaryny barlamaly. Hemme zatdan gorkup başlady. Sebäbi halkymyz agyr bolup başlady. Ýollar açar, gitjek ýeri ýok. İnternetde açar, gitjek ýeri ýok. Pasportlaram düzdür, gitjek ýeri ýok. Sebäbi bu kanun esasında. Bu bizim talabymyz da. Onu kanun onun talep ediyor. Yine biz bütün dünya gurmalarına yazdık şu zatları. Şu Süleyman'ın yani öldürüşünü hem zatları yazdık. Häzir dünya galyp başladı şuna karşı. Siz görürsünüz. Yine şunun için men öz kizjik çykyşymy gutorýan öz kanalymda Davay Narod diňe öňe debete sağ bolsun.
soraňyz bolsa, men size soraňyza jogap berin. Eger bolsa. Şol öňkü beýle kanalda soragy berdiler, siz haçan özüňiz çykýaňyzmy liderler bolup, hökman çykar. Biz öňde gitmeli, liderler bolup. Ertir men başary bilsem, şöyle ruhsat bar ýok, seyretjekam. Şöyle translasiýa ederim. Bütün dünýä görsün şunu. Diňe biziň halkymyz däl. Bütün dünýä görsün. Meni saklasınlar, şöyle polisa düşündürün. Näme bolup geçýänini hökman aýdar. Nesip bolsa. Şonuň üçin siziň hemmeňize sag bolun. Bizi golýanyňyza, biziň bilen her wagt pikir alşýanyňyza, öz watanyňyzy alad edýäniňize, öz halkyňyzy alad edýäniňize, öz dogan arnaşyňyzy alad edýäniňize. Bu ýaly haramzada Berdimuhammedowy inniki edek Türkmenistanyň taryhyna gaýdyp gelmedi ýaly edersin. İnşallah. Barimiz üçmeli şoň üçin. Onu Murat, Kaka Murat ya düýje etmeliler. Barimiz üýşüp etmeli. Şunun bilen gadyrly watandaşlar, men gysgalyk efirimi utorýan, şu gysgaly habary aýtdym. Şul ine bir soragy ýazdy, ha şuna da jogap berin. Yol açsa da para horluk almadan kimseni çıkarmaya, bu buyruk yokardan gelýär. Ziyatkadan doyduk beýle durmuş bolurmy? Seredin. Ine biz görüş başladık. Bize diýdiler, ay siz nimetdiňiz, ýollar yapdylar beýle. Yapar, ýöne açar. Ýöne näýe açar? Öňkü ýaly. Inni bul basan aýagyňdan, ýani o çykýar, gorkýar, aýagy basmany gorkýar. Çıkan yerinden gorkýar, hemme zatdan gorkýar. Inni ol başgaça ýol açdy. Başdaky ýalylar. Inni sen serhetden geçende bir zat ise gün aýt. Näme aýdasyn edýän? Onu bilerler bular. Ha, galman sebäbi häzir halk galar diýip gaty gorkýarlar. Ol bir sany komitetçik, MHM'şnik, serhette tamojnik on etini yerler. Şulayal öz hakyny gorap başlasaň, arda ýatsaň etini yerler. Şonuň üçin şoň bilen biz diňe serhet açamyz ok, diňe pasport düzemyz ok, diňe internetde biz kanuny, prezidenti salwy otyrys. Kanun bozup gelýän prezidenti biz kanuny halk bolup salwy otyrys. Ananyň tapawyny görýäňizmi? Halky däl. Biz üýüşüp prezidente bütün dünýä aýdyp prezidenti kanuny salwy otyrys. Şoň garnaşlaryny kanuny salwy otyrys. Bir döwletde barmy şu zatlar? Ýok. Şoň üçin biz sabırly. Berdimuhammedow, sen biziň çykyşlarymyzy görýän, Ilaytada meniň çykyşymy görýän. Biz sabırly adamlar. Biz uruş islämiz ok. Biz sen gitmeňini isleýäs. Sen hiç kim gollanok. Senin garnaşlaryny ýene şu düşüne gitse, inni öldürüp başlarlar. Sen maňa her tarapdan jaň edip aýdýarlar. Men öldürjek de men öldürjek diýip öldürüp başlarlar. Goýun ünnizi, maskara bolmaň, tohumy gırdyrma seninni. Inni aklyň aýla. Inni sen saýlawlar geçirjek, açyk saýlawlar geçirjek diýip. Inni sen DWT'ň şo ýerde registrasiýasyny etjek diýip. Biz hem haramzada däldir. Biz ýagşylygy düşünýän adamlar. Registrasiýa etseňiz, biz adamlary düşündürip başlar şo ýerde. Galmaň, şu zatlary protest edeli. Eger protestin iyi düzelse, biz onu protestleri durdururuz. Yani düzelli de. Bizim esası diyen zadımızı düzelse, bizim başka yolumuz yok siz aýtmana. Onunla biz protestleri durdururuz. Siz hiç saat etmeyen, hizmetçilik edýäňiz, bizim halkymyzy iççe göreňiz yok. Ine şondan biz halk kaldyrýar. Bize hiç saat gerekken. Bize adalatly, üsyan Türkmenistan gerek. Bizim pikirimizçe, siz şonu başaraňyz ok. Başaryp bilmersiňiz. Ine şoň üçin biz protestde çykýar. Başga soragy bolmasa, ine aziz sag bol soraňyz üçin biz nesip bolsa öz öşükleri ederiz. Bizim başga lazımız yok. Biz diňe öňe gideriz. Biz beýik Türkmen halky. Biz hiç kimden gorkamyz ok, utanamyz ok, ýaýdanamyz ok. Biz öňe gitmeli. Şoň üçin beýik Türkmen halkyny diňe öňe
Sağ olun.